Ukraina Birleşen Ştatlaryny ýiberen ýarag däl harby kömeginiň ilkinji hamwis ulaglar tapgyrynyň 10-sy gelip gowuşdy. Bu hamwisler Kiýewiň Borispol aeroportuna 20 martda Prezident Petro Poroshenkonyň gutlamagyna garşy alındy. Bu ulaglar günnäger Ukrainada ortaýat tarapyndan gollanylýan separatistlere garşy söwüşýän harby birikmelere berildi. Gelýän 6 hepdeniň dowamynda jemi 230 hamwis ulagynyň gelip gowuşmagyna garaşylýar. Kırgızstan Bişkekde Merkez Aziýanyň terrora we ekstremizme garşy sammitine beýemçilik etdi. Britaniýa elçixanasynyň kömegi bilen urnalan forma olar Sowet respublikalarynyň howpsuzlyk resmiýetleriniň bir topary gatnaşdy. Kırgızstanyň ýörüýte güýçleri inni bir näçe ay bäri Islam döwlet toparynyň jeňçileriniň mümkin bolan howpuny garşy durmak goýunça tälim alýar. Bu regiondan ýüzlerçe adamyň Siriýa jeňçi toparynyň tarapyna söwüşmäge gidenligi aýdylýar. Serbiýada 10 miňlerçe adam Belgraddaky awtomobil görkezişligine gatnaşdy. Iň ünsi çeken maşin Mercedes-Benz sport maşyny bolup, ol $200.000 satyldy. Ortaça aýlygyň diňe $300 bolan ýurdunda köp adam bu tomoça diňe maşin görmäge geldi. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.